rayatlaryň ýurdy köpçülikleýin terk etmegi haramdagy gaty howatyrlanýar. Yurtdaşyna çykan adamlaryň ruhy garşylygyndan we özge pikirlere baş goşmagyndan diktator heder edýär. Yurdy terk eden adamlaryň sany boýunça Lewap welaýaty öňde barjy orny eýeleýär. Türkiýanyň habar beriş ferişteleriniň maglumatlaryna görä üstümizdäki ýylyň başyndan bäri Türkmenistanyň 16.354 raýaty Türkiýede siyasi gaçybatylgy aldy. Hökümet tarapyndan hakyna tutulan 2000'e goly şugulçudur içali Türkmenistany terk eden we kowçumlaýyn ýaşaýan bozgun migrantlaryň arasyna ornaşdyryldy. Bu şugulçular Türkiýede ýaşaýan taliplaryň we işçileriň arasyna aktiv ornaşyp, olaryň internetde sosial ulgamlaryny alyp barýan işleri bilen içgin gyzyklanýarlar. Soňra ol adamlar Türkmenistanyna galan hosarlarynyň üstü bilen gysyş we basyş edilip ýazarlamalara we repressiýalara sezewar edilýärler. Aşgabatyň aeroportunda saklanyp ýurduň daşyna göý berilmedik lewaply gyzlaryň keç ykbaly barada häzirki güneçelli hiç bir maglumat ýa-da habar ýok. Ol gyzlaryň ähli goşa dyrnak üçin näki günäsi öz nägileliklerini açyk beýan edenliginden ibaret. Emma hökümetiň gün-günden mewzalayan basyş gysyşlaryna garamazdan adamlar gul we sergezdan durmuşdy we döwletde ýaşamak islemeýärler. Ahyrky netijede halk haramdagy onuň haram tohumyny, satlyk şugulçularyny, yaranjan köşk emellarlaryny, tur otur kersen getirilerini, bularyň ählisini bir günüň dowamyna düýp teýkary bilen ýok eder. Ey ilahi emine Adan yolu atlanalım atlanalım Adan